Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 20-nji fevralyna aksanyny. Türkmenistanyň Türkiýe Ansamperör kömegi iýerli Birleşen Arap Emirlikleriniň kampaniýasy Türkmenistanyň gemi gurulşygyna maýy goýar. Hatay 58 ýurda howagatny unaşdy. 41 ýyllyk rekordy täzeledi ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişle internet geçelim. Türkmenistanyň Türkiýe Ansamperör kömegi iýerli Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň ýer titreme zerarly kyn günleri başdan geçirgen sebäplerini Ansamperör kömegi iýerli Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň adatyň daşary we dowlat ýaly elçisi Togan Oralyň Twitter jemgyýetçilik torundan habar berişine görä, Türkmenistanyň türkmen we türk raýatlar tarapyndan jemlenen gyşlyk egneşik hemde hajatxana toplumy Türkiýe iýerli. Elçi beren beýanatyny bu Ansamperör ýüküniň Türkmenistanyň Gyzyl Ýarym Aýmele Jemgyýeti hemde Türkiýanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň guramaçylygyny tebigy betbagçylygyň bolan ýerine uly ýük awtologyny iýerli. Şeýlekem elçiniň berýän maglumatyna laýyklykda goşmaçy 1000 sany adyal hemde 10 sany generator hem Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň uçary bilen Türkiýe iýerli. Olal hem habar berişimi diýäli Türkmenistan dowlatynyň hem Türkiýe Respublikasyna 2 uçardan ibaret Ansamperör ýüküni iýerdi. Türkiýanyň elçixanasy tebigy betbagçylykda ejer çekenleriň zerurluklary göz öňüne tutulup, haýyr sahawat işini ýola goýup, onuň netijesini jemlenýän gyşlyk adyallar Türkiýe iýerli. Birleşen Arap Emirlikleriniň kampaniýasy Türkmenistanyň gemi gurulşygyna maýy goýar. Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentliginiň edara binasyna Birleşen Arap Emirliginiň Ad Ports Group kampaniýasynyň ýollaşlary bilen Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentliginiň ýollaşlarynyň arasynda gün wideoratyny çygarkaly duşuk geçirildi. Bu barada agentligiň resmi saýtyna belenip geçilýär. Duşukda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentligi bilen Ad Ports Group kampaniýasynyň arasynda gol çekilen özara düşünmek hakkında ehtnamany durumşa geçirmek çeklerini portu dolandırmak, logistikany ösdürmek we deňiz ulaw pudugyny hyzmatdaşlygy ýola goýmak, şeýle-de ýurdumyzyň ulaw pudugyny sany ulgam ornaşdyrmak ýaly meseleler aralytmasa taşyldy. Şeýlekem kampaniýanyň taýýar gemilerini Hazar deňizine getirmek we täze gemileriň gurulşygyny maýy goýmak teklip berildi. Mundan başga Türkmen Halkara deňiz portunyň konteyner terminaly uzak möhletleýän şertlerde Ad Ports Group kampaniýasyna ananşly dolandyrşa bermek mümkinçilikleri babatda pikir alşyldy. Agzalan hyzmatdaşlyklaryň uğurlary babatda kampaniýanyň ýollaşysy tarapyndan Türkmen tarapy bilen bilelikdäki karhananyň döredilmeginiň maksady daýyk boljakdygy belenip geçildi. Duşuň ahyryna taraplara deňiz ulaw pudugyny Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda deňiz ulawlaryny hyzmatdaşlygy mundan meýlekim ösdürmek babatda tagallalaryň ediljekdigi barada nyksalyp geçildi. Hatay 58 ýurda howagatny unaşdy. Şu ýylyň pandemiýa çeklendirmelerini dowlugyna ýatyran Hatayda halkara howagatnawlar hem açyldy. Ýurt häzirki wagtda dünýäniň 58 ýurduny iýdigderli gatnaw ýoly goýdy. Ýurduň Raýat Aviasiýa Edarasynyň wekili Şan Kejeýa geçiren metbuat ýygnagyna 6-12 fevral aralygynda ýerli we daşar ýurtly 98 aviakompaniýanyň 795 gatnaw amal aşyrandygyny, munyň 2-8 ýanwardakydan 60 götürüm köpdigini bellädi. Häzirki wagtda Hatay'a howa gatnawlaryny amal aşyrýan ýurtlaryň sany 2019-njy ýylyň degişli döwründäkisiniň 64 götürümine deň. Aviakompaniýalaryň sany bolsa 2019-njy ýylyň 80 götürümine barabar. Şan halkara sowda, seýahatçylyk we okuw bolan eslegen tapgyrma-tapgyr ýokarlanmagy bilen halkara gatnawlaryň sanynyň artmagyna garaşylýanlygyny bellädi. Goloýda Hatay'a howa gatnawlarynyň açylmagynyň Ýewropada seýahatçylaryň sanynyň artmagyna getirilendigi ma'lum edilipdi. 41 ýyllyk rekordy täzeledi. Niderlandly ýeňil atletikaçy Femke Bol ýapyk binalarda 400 metr aralyga ylgamakda täze dünýä rekordyny goýdy. Zenan Turgun 41 ýyldan bäri saklanyp gelýän rekordy täzelemek başardy. Bu üstünlük Niderlandlar padşahlygynyň ýapyk binalarda ýeňil atletika boýunça çempionatyna gazanyldy. Femke Bol bu aralyk boýunça 49,26 sekundlyk netije görkezdi. Mundan ozal 1982-nji ýylyň 7-nji martyna Çekslowakiýaly Jarmila Kratochwila 49,59 sekundlyk netije görkezip rekordy goýupdy. Şondan bäri ýapyk binalarda 400 metr aralyga ylgamakda bu rekord saklanyp gelýärdi. Rus turgan Natalya Nazarowa bu aralygy 49,68 sekundda geçip bu uğurda 3-nji görkezjäi ýedirip. Femek Bol 22 ýaşynda we Tokyoda geçirilen Olimpiya oýunlarynyň 400 metr aralygy peskelçilikle ylgamakda 1-nji medali eýesdir.
Niderlandlı Turgon 2022-nji ýyly dünýä çempionatyna kümüş medal gazanypdy. Şol wagtda ýaş Zenan Turgon Ýewropanyň 3 gezek çempiondyr. Ine mehriban müştoklar ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny seýtirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem. Hatay Türkmenistanyň üstü aşary ýük ogratma bilen gazyklanýar. Tayland Merkezi Aziýanyň bazaryny amtalýar. Türkmenistanyň Owganistan demir ýol arkaly ýük taşamalary artdyrar. Birja täzelikleri Owgan telekeçileri Eko 93 kysymly awto benzini satyn aldy ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Biz bolsa gepleşigimizden ene kısa görüşýänjek, siňle hoşlaşýar.